Aşgabatda bir wagtlar alyjylaryň arasynda uly meşhurlyga eýe bolan mundan 1,5 ýyl ozal hem ýapylan Ýympas Sowda merkeziniň daşyna haýat aýlanyp, häzir hem onuň ýer ýeksan edilmegine garaşylýandygy aýdylýar. Bu barada Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri öz çeşmelerini talgylanyp maglumat berýär. Ýeri gelende belletek Türk işgörleriniň eýetçiliginde bolan Ýympas Sowda merkeziniň we oňa ýanyşyk duran Ýympas täzirçilik merkeziniň 2016-njy ýylyň aýagynda ýapylmagynyň sebäpleri häzirki güne çelinip ma'lum edilmedi. Ýöne bu wakadan öň Ýympas Sowda merkeziniň durly basyşlary tezewar edilýändigi barada maglumatlar peýda bolup başlapdy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, şonda türkmen häkimetleri Ýympas Sowda merkeziniň we täzirçilik merkeziniň türkili resmiýetlerini türk dini ruhanasy Fethullah Gülüniň hereketi bilen iltisigi bolmakda aýplady. Emma bu aýplamalar türkmen häkimetleri tarapyndan hiç haçan resmi derejede yglan edilmedi. Sol bir wagtyň özünde de türk işgörleriniň eýçiligindäki Ýympas Sowda merkezine edilen basyşlar we onuň ýapylmagy Türkiýede iýul aýynda basa barmadyk döwlet agdyrlyşygy finansiýandan soňra türk ruhanasy Fethullah Gülün bilen iltisikli idaralaryň beýleki ýurtlarda bolşýaly Türkmenistanda hem ýapylmagynyň ýygynyna gawat geldi. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri Ýympasa ýanyşyk duran Senaga Täzirçilik bankynyň binasynyň hem geçen aý ýumrulmagyna ünsü çekip, resmiýetleriň ozalky Sowda merkeziniň paýtagtyň arhitektura kesbine kybap gelmeýändigini, çaklan bolmaklarynyň mümkindigini belleýär. 1999-njy ýylda açylan Ýympas Sowda merkezi 20.000 kvadrat metr ýapyk meýdanda ýerleşýärdi. 2007-nji ýylda ulanuşy berilen Ýympas täzirçilik merkezi 18.000 kvadrat metr meýdany eýelep, onda jemi 64 tane daşary ýurt we ýerli şereketleriň idaralary ýerleşýärdi. Galybertide geçen ýylyň fevralynda paýtagtdaky ýene bir gelim idimli Sowda merkezi A-market ýapylyp, onuň öňkü eýesi Döwlet Ataýew 25 ýyl türme tutuglygyna hökm edilipdi. Mundan başga Aşgabatda Merdim we Alpet ýaly meşhur restoranlaryň eýesi Resul Atageldiýewe-de 25 ýyl türme tutuglygy berilipdi. Bu telekeçelerin Fethullah Gülüniň hereketi bilen iltisiklidigi aýdylýan bilim edaralary bilen gatnaşyklary bardy. Sözümizin ahyrynda bellesek soňky bir näçe ýylyň dowamynda Aşgabatda we onuň eteklerinde paýtagty awadanystyrmak şygary astynda müňlerçe ýaşaýyş jaýy ýer ýeksan edilip, olaryň eýeleriniň aglabasyna hem degişli kompensasiýa berilmändi.